İldeşler, eger de sizin hem hocalygyňyz uly, masalanız köp adamlar bolsa, meger hem şu awtolog sizin isleýäňizi doly kanatlandyrar dip pikir etdim. Çünki bu awtolog özünde amatly baha we zerur bolan ähli opsiýanlar özünde jemleýär. Gelin bu awtolog bilen kısaca tanışadyň we videosyny edelim. 2024 model täze Hyundai Santa Fe. Gelin bilen bu awtologyň wajyp ady bolan hereketlendirisi boýunça aýdyp geçelim. Bu ýerde Hyundai Kia kompaniýanyň soňky çykaran 2,5-lyk turbo hereketlendirisini öpçün edilen 280 at güç, 8 baskançak avtomat transmissiyası ve 2WD sisteması bilen öpçün edilendir. Täze Santa Fe'nin daşky kespi böýlek awtologlardan hasda tapawutlanýar. Bu görýän awtologumyz GL konfigurasiýada, ýani orta konfigurasiýa bolanyna garamadan zerur bolan ähli zatlar özünde jemleýär. Çünki bu ýerde LED linzaly çıralar, gündüzki gawara çyralary, ýani hakar görnüşinde, ýani kompaniýanyň logotipi görnüşinde edilen we orta arada şöyle bitowy LED çıra bilen hem öpçün edilendir. Öňünde we ýüzünde parktronikler bar we awtologdaky 20-lik diametrdaky tekerleri awtologyň clearance'ına hasda gowy täsir etdi, ýani awtology arkaýyn düzlükde, ýani owa ýerlere de daçada da sürmäne hem arkaýyn ulanıp bolýar. Ýüzünden awtolog şolary ýaly görnýär. Ýüzünde de dolugyna LED çıra, görşümden 2,5 turbo, ilk parktronikler, kamera bar ve ondan da sarı häzirki awtologlarda teýrak gawat gelýän doly diametrde, ýani doly razmerde çalşyrgys teker bilen hem öpçün edilendir. Gelin awtologyň içki görnüşi bilen tanışalyň. Awtologdyň bir zerur bolan opsiýanlaryň birdi pasaplayan ulogy açarsyz açmak we yapmak. Açar jübüňizden çykarmaň zerurlygy ýok. Ýani gelin awtologyň içine de seredip geçelim. İldeşler görüşmede ýaly. Awtologda lük ýok, ýani oňa direkt patology garamata bilen çekilen. Kürsüleriň reňgi şolary ýaly çäge reňkde, gowy ýan poddeşkalar bar we şu gözenek dizayn bolsa bize Volkswagen awtologlaryny hem ýatlatýar. Täze Santa Fe'nin ruly hem Hyundai kompaniýasynyň soňky gelýän görkezýän dizayn stilinde ýerine ýetirilen. Ýani bu ýerden logotipi direkt şolary ýaly çyzyk bilen 4 sany nokat goýulýar. Ondan daşary elbetde rul deri bilen örtülen, padly lipetki bar, elbetde cruise control bar, push start bar we dolugyna sıfrawoy infotainment sistematy we panel pribory, bitowy monitor görnüşinde görkezilendir. Hasam döwri bak hem owadan görnýär. Bu ulagda klimat kontrol sistemasy ýok. Ýani oňa direkt bu ýerde karta bar. Ulagy pese düşürüňizde size goşmaça kömekçi, dürli sürüş rejimleri we avtohold bilen hem öpçün edilen. Ondan aşağıda telefonu, 2 sany telefon goýmak üçin yer bar. Birinde besprovodna zaryadka we şolar hem rezin bilen örtülen, ýani telefonuň taýmadlygy üçin we onuň çuňlaşdyryp ýerleşdirilmegi telefonuň taýyp gaçmagynyň öňüne alýar. Burada goşma 2 sany USB Type-C bar. Ulagyň açarına da seredelen. Hasam designerska diýsem ýalňyşmaz, ýani oň hem logotipi bar, hem knopkalar, hem şolaryň arasyna utgaşdyrylan. Awtolog orta konfigurasiýa bolanyna garamadan, ýani açardan hem ortlap bolýar we ilki gapyny hem knopkadan, ýani düwmen kömegi bilen açyp bolýar. Pastakanniklar şu ýerde ýerleşdirilen, ören çuň, aşağı rezin örtükli we ondan daşary şolary ýaly padlakotnik, ol hem deri bilen örtülen çuň we funksionalny. Häli hem belli geçişmede ýaly bu awtolog esasy maşgal üçin niýetlenen, şoň üçin bu ýerde el goşsaňyz goýmana ören köp yer gödegine tutulan. Şu ýerde uly bir yer bar, ýani tekçe bu ýerde oňa goşmaça zaryadnik hem goýulandyr. Ondan daşary uly barda çok. Ýene bir tekçe we şular hem rezin bilen örtülendir. Ýani goýan telefonuňyz ýa dokumentlaryňyz hem taýyp açmady ýaly. We ondan daşary ýokarda ýene bir ýapylýan bir tekçe bar. Ol hem rezin örtük bilen örtülendir. Gelin ilki ýolagçylar üçin gödegine tutulan şertlere seredip geçelim. Bu ýerde elbetde ştorka bar, ýani 2 sany dogry ýerde duran çuň pastakanniklar. Hiç ýeli sideniýany düşürüp, ýani pastakanniklar çykarmaň zerurlygy ýok. Ol siziň eliňizin aşagynda. Ýene bir aýatyny üstüňe çeksek adam awtologyň gapysy bosagan dolugyny ýapýar. Ýani gyş wagtlary hiç wagt bosagyňyz hapa bolmaz, eşikleňiz de maratsa bolar we awtologyň içki salony hem mydama arasa bolar. Awtologyň içinde de oturup göreliň ildeşler. Men boýum 1.84, görşüňiz ýaly oturmany ören ýerken oňyly, aýaklaryňyz hiç wagt uly ýolda da ýardymýar. Goşmaça şu ýerde jüwler bar, aýratyn
Şular ýaly deflektor müsörýän bolsaňyz şol hem Hyundai kompaniýasynyň logotipi görnüşinde ýerine ýetirilen harp görnüşinde. Ondan daşary ilki ýolagçylar hem şular ýaly podlokotnyk açyp zatlaryny almana mümkinçiligi bar we goşmaça ýene-de şular ýaly süýşen polka bilen tekçe bilen üçin edilen. Ýene-de bir goşmaça zatlaryň biri iki tane Type-C her tarapdan goýulan we ilki ýolagçylaryň ulu ýolda gidip barýaka telefonlaryny zaryat bermany hem mümkinçilikleri göz önüne tutulan. Svet, ýani şu jagat çyralar ähli ýolagçylar üçin göz önüne tutulan. Şu görkezýän Hyundai Santa Fe 3 hatarly, ýani 7 orunluk we 3-nji hatara geçmek üçin şu ýerdäki düwmeni bassaňyz 3-nji hatara ýeňillik bilen geçmeni ýol açylýar. Görüşimizdek 3-nji hatarda hem 2 tane çag üçin uzak ýola oňoýly giderýäli şertler hem göz önüne tutulan. Bu ýerde pastakannikler bar. Bular üçin aýratyn kondisioner, deflektor we uzak ýolda telefon ýa-da iPad oýnak gidenlerinde de zaryatnik hem göz önüne tutulandyr. Ildeşler, eger siz hem maşgalaňyz üçin oňoýly köp uğurlu awtolog gözleýän bolsaňyz, megerem şu täze Santa Fe üçin bu awtolog satyn almak isleýän bolsaňyz, Hakeda Awto bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz size gyzga wagtda oňoýly şertlerde amatly wagtda şu awtolog satyn alyp Türkmenistana eltip berip bileriz. Insöreňiz üçin sag bolun, ýoluňyz ak bolsun.